Karagöz, geň alaýdyňmy? Häzir. Hawa, men artlan. Hawa? Numada sizmi? Şükür owy. Sürüň ýagdaýmy? Owy. Şuwa sadakloýda sonarla diýen. Ha oğlum, sizin hem täzeliňiz düşümli bolsun numadaga. Näme? Maňa bir hoş habar bar. Nire? Aşgabada? Täzeli akşamlar resmi mihman? Men mi? Aho, numadaga men onu başararmı? Numadaga maňa işleýäňdi, goýunmakyňdy ortaga çykyp gürle diýmedine. Neme numadaga? Başga birini beräýin. Men aýdýana goýunmakyňdy, işleýäňdi ýöne men bordan numadaga. Köpet dağın üstünde kurulan asma yolla restorana varıp çakır kalıp gir vermeliýärmi? Bolýan umadaga. Sürüýün baýla tapşyryp baraýar. Bor. Görhämin gabat diläşini. Gün bir hepdeden kapymyzdan gelin bolup geljek. Maralmam. Şuň akşamky otlyda gelinje türlü bilen aşgabada bar ya. Bah. Benim öldür bilen otla minen görsülere geň alarlar o. Yengesine ıltı yar kıyıların. Ağacan maşyny öýeltersiň, gelem soň alaryn. Bolýar, sag ol. Cemaleci, hemmemizin yeriminden bir yerden ekine. Söylemi. Baryançak, gümür yamar eder Birinci gedek mincek bolsum şu otla. Haýny hedil edäýdik, günne üstümizden geçip dur. Aşgabada gitjekmi? Daşowda bar gaýtjakmy? Hedilli. Awala. Arslançanam ýolakçy ýanynda. Hany? Salamu aleykum. Olam geleýikmi? Aman bolam, tarlykmy? Ýörüň ondan Amanmyň, ýörüň tidirä. Hormatly ýolagçylar, Daşow garagym Aşgabat ugru boýunça gatnaýan 607-nji ýolagçy otlusy ýene 5 minutdan içow mendinden ugrýar. Wagonlary minmegin haş edýär. Şiýerýärler. Salam eýlik, mümkin midir? Aleyk salam. Mümkindir. Gelin geçin yerleşin. Salam. Gurgunmasyňyz? Hudaýa şükür. Geçin. Mümkün müdür? Adam oğul şeker diýdiňmi dogan? Hawa. Daşowdan menipdiň öýdýän. Gorulun minnim Aşgabada barýan. Ay ikinnikinden elimiz boşatdy. Instituto kapylan gyýdym görüp gaýdy berenip ýola düşäýdim. Madal indi sizin bilen gümür ýamar etkisek, Aşgabada çelli içime gatmaz. Alın, iyi oturun. Sizin hem ýoluňyz bolsun. Mene bayramala barýan. Şükür. Oğul ocakly gyýp talançakly bolan soň ateneň ýüki ýeňliýän eken. Ece gitdi öz taglyňa terettir diýip durlar. Özümden kiçi eltim
Aşgabatda yaşaya. Şolonqyda bir gün bolup, toňam nir dediň bayramallyk otlyň beline batayaryn. Hawala. Gaty owy. Ha, Bolu bilýär. He, bizim toyalada bilen var ya Taşkabada. Nesip bolsa yine bir hepdeden ayın parçası ýaly bolup oturan şu ballymy ak kejede mindirir. Bolu bilýär. Toýdan bolsun. Ay Aydan çağalarymyza da bilýärsin. nesip etsin. Şeýle bolsun. Zygyllyga bir maňlay diremekçi barşymyza. Toy üçin gerek yaragymyzy aly bilsek, şäheri syynlap bir gün ýarym gün demdenjimizi alamysyň, aýdymyza öwrülü bersek emmarla. Uy, agay biýalaýyk bolaydy. Meňem jygylly görmek derurlugum bardy. Otlydan düşäýän badymyza şo işimizi elin bitiräýsek maňa da gowy bolaydy. Hawala, gaýtam, saýlap, keçip almaga bileje bolsak şu ýa kemem del. Qiýu gelinler, siz jygyllyk agdardyň döretmäkäňiz bir azyja gökçay tüdäýdik niçik bor. Meňe eýýän dodum kepäbi urady. Men häzir size çay getireyim. Otur Maraljan. Häzir özler habarym tutar çaýym getirin. Otlyň üstünde ýolagçylara hyzmat kemine goýan oklar. Wah şu wagt ak takyryň suwundan gaýnan çay bolaýsa ha. Ak takyryň suwundan çay içediň elýän bolsa basça dugmäni. Ine hä diýmen getiräýerler. Oho, şu ýa bolaydy. Dostum, sen gowy ýaňyň barmy? Oğlu oğudu. Ne için soradın? Menki otludy, kömek etsene. Men sana näme kömek edeyim? Häzir men hemmesini düşündüreýin, bir gaýrat et, kömek Yok. etsen bolýar. Men işim başımdan ağdır. Bir ýagdaýyma düşnäýin Yok, dostum. oğul, men işim ken. Ýagdaýyma düşnäýin, kömek etsen bolýar. Ýör, ýör, Ay. ýör. Ýör. Tanamadylarmy? Tanamadılar. Murtun düzetsene ho. Sağ ol. Kimem bolsaň geriler. Eşikmi de açykdyr. Salamu aleykum. Aleyhisselam. Men size çay getirdim. Salaman eleýänmi? Salamu aleykum Cemal Hoca. Salamu aleykum. Ana berlek fiş. Benim diýen canım. Ne boldy? Ak takyryň kaksuwundan ul termis demläp, guştyrnak çaýat bine size çay getirdim. Ýaňy otla minöňde elinde termis ýok ýaly Giýewhan. Asyl görenem däldiňiz. Ay, aşywada gaýtjam öňünden bilip ýanyma goýdum. Ýolly suwsap tesirat bermäýin diýip. Allah'tan gaýtdyn artlan can. Ah, qyýd ýollaşyň bolsun jigim. Gözümde degäjek sen çaýyňa şu wagt. Maral. Çaý ýanatmaga ýükdiläksiň oglum. Ağam bolsa, qara da bolsa, giýew bolmaly, ýigide şo bolmaly. Şeýle mi dasyl? Ödem aktakyryň kakynyň suwundan şeýle mi? Doğru da valla. Şeýdip bir hokka çykaraýmasan sen sypdyrman otyra bolar.
Görýäň men iki sowap kazandym. Heme demiyeten çay bilen olar ganyrdım, hemem seni olaň dudugynyň moşatdym. Yer aýtsan Arslan, Aşgabatda keypine mi ýamaňa ýollaş bolmagamy? Men seni Aşgabatda gezdirmeli görkezmeli. Kimi köpet dağın tepesine täzil berler. O ýere sen çağırpdylar Arslan. Meň näme dahylyň bar? Onu gaýg etme. Çakıl galdym iki adamlyk. Yer onsoň näme? He? Aýt da. Aýdyn aýtsam, göň köpet dağın tepesine asma ýoly tarap waz. Şo ýerde gurulýan täzil agşamyna ikijigimiz bileze oturarsa hoş gal köne ýyl. Gadamyň düşümni bolsun täzil. Goý bu ýyl biz ýal toý edip goşa umra öwrüljek löň ýeli bolsun diýip arzuw dilek eder. Köýene ýyl bilen hoşlaşýan gözel Aşgabat. Ol görnäýlik owadanlar he. Ýüzünden nur ýaýan şadyan adamlar. Şolara goşulyp gitmek nähili gow he? Ýöne. Sen ýan kaýdan görmeli goýmaly ýerlerine men düzedişlerimi giýirmeli bolaryn. Ýogsa herimiz bir ýaňa gitmeli bolarys. Bolýa aýtda Karmarazan. Onna ilk bilen täze söwda merkezine baryp toý eşiklerini göreriz. Soňam ejemiň dogany meňli daýdamdan bara ana şolar beýik öýdem ak mermerden urulan jaýa göçüpdirler. Jaý toýuna baryp bilmedik. Onsoň ejem ýürüýte baryp jaýlaryny utla hemem şon toýa çağırmagy tapşyrdy. Şolara bir girip çykmaly. Onsoň sen dizen uruň boýunça gidip berseň bor. Bolýa. Ýöne ýene bir mesele ýüze çykýar. Ha näme? Otudan nişemsoň gelnejem men syptyraýsa. Bäh. Gelne jegli medeler näders? Bilmedim de, men sen ýyzyňa düşürip goýbermejega belli. Wagtça tak bolarok. Ne gödeler ular bodulaysa. Täzil agşamyna ýürek beren gyýdyňy birden gelneje salyp gidiberse. Senem ýeköýüň daş töwreňe garanjaklap berseň. Täzil agşamyň näil keýpi bor diýsen. Kime jan etjek bolýam? Men kelläme bir pikir geldi. Gelin mi can taqaman? Getirilindäki men götürüň. Bolýanyna gyýdylar. Tagy bolun. Bolýar. Diýem sag bolun. Taglykda toýda görüşeliň, toýda duşşeliň, tagy bolun. Sag bolun anna. Ana Nurana gelipdir.
Nurana can, Uy. salam. Jorajan tagaman geldiňizmi? Howa. Salamdyrly gelneje. Taglykmyň gowjam. Toýa başlapsyňyz oň bolsun. Taňry alkasyn. Bagtly bol maral. Muğulumçylyk mektebini guturanmyz dünýäli eýýämi kilge çaýtdyr. Şondan beri Aşgabatda gelen o ejen sen maral. Ejen hakyn dogundyň dagam gurgunmy? Şükür, sağ ol. Agay Nurana, bir de daha gedegen beri okla. Yönü gürlek gidip atıyorsun. Nurana can, ödüňden gurgunmysyňyz? Öý içeriňizden gurgunmy? Daýy şükür. Ýagşy. Hey, tüweleme. Derek boýlugy bolaýypsyň sene. Aşgabatyň ýigitleri nire seredi? Sen ýaly gödel gydy görmän. Maral joramyz toýuň başyny başlasa belki biziňem çiýlemir açylar. Tägetli güni wadyr da gelneje. Agay, ne edip bildin bizim geleceğimizi? Ya birini karşılap uğradıp ýörmüň? Uy nem üçin? Seni sizi garşylamaga çykdym ýörýdi. Şeýlemi? Hawa. Agay Nurana, bizim geleceğimizi yüreğin sıdaýdymy? Hawa. Ýüregim sydaýdy. Ak nur bilen jaňlaşdym men. Şeýlemi? Marallagan bir gün otdurly bar ýa-dy. He. Dürlü gelneje. He? Men şu gün dowlan günüm Marala men bilen gidäýdinne. Vay, gutlu ya. Biziň bilen bilokan beýleki joralanmada geljek gelneje. Vay, gowdugyny, Gülner, Gunça, diýada dagam gelýär. Elbetde. Gelneje can, meni goýberäýdi. Goýberäýdi. Yer bol ýa-da. Ýöne jygyrlykdan saňa aljak atlama atda kaýmagyn. Gelnejemi? Sana yaran, maňa da yarar. Men sana nanýan gelneje. Agay, ol şeker. Hanonny ol şeker kimide jygyrlyga tarap gitjek taksa minmeriňde Bolýa. Ýörüň hany. Ýörüň. Hemmemi de yerleşe. Meni görüň arkaýyna giderim. Mülüň ani. Ana bolum. Diýe, bol tiýdirek min. Bol. Nurana. Dowlan günüň bilen. Sağ olun. Indiki ýyl Maral bilen dowlan günüň öňünden geljekdigime söz berýän. Bolýa. Min Maral. Sağ ol Nurana. Bir hepdeden toýumuzdur, hökman barıň. Bolýa. Agay Nurana, toýy hükman barym gaýlar bilen bolýar. Bolýa nisip bolsa hükman barar. Bolýar. Awurun. Bolýa sağ olun. Hoş geldin täze halkyma şatlyk paýlap gülüp geldim täze mutlu bolsun täze mutlu bolsun täze hoş geldin täze hoş geldin täze halkyma şatlyk paýlap gülüp geldim täze halkyma şatlyk paýlap gülüp geldim täze hoş geldin täze halkyma şatlyk paýlap gülüp geldim täze mutlu bolsun täze mutlu bolsun täze hoş geldin täze hoş geldin täze halkyma şatlyk paýlap gülüp geldim täze halkyma şatlyk paýlap gülüp geldim täze
hoş geldin tintäge ýyl, hoş geldin tintäge ýyl. Halkyma şadlyk paýlap, gülüp gelgin tintäge ýyl. Mutlu bol tintäge ýyl, mutlu bol tintäge ýyl. Hoş geldin tintäge ýyl, hoş geldin tintäge ýyl. Halkyma şadlyk paýlap, gülüp gelgin tintäge ýyl. Halkyma şadlyk paýlap, gülüp gelgin tintäge ýyl. Mutlu bol tintäge ýyl, mutlu bol tintäge ýyl. Hoş geldin tintäge ýyl, hoş geldin tintäge ýyl. Halkyma şadlyk paýlap, gülüp gelgin tintäge ýyl. Mutlu bol tintäge ýyl, mutlu bol tintäge ýyl. Hoş geldin tintäge ýyl, hoş geldin tintäge ýyl. Halkyma şadlyk paýlap, gülüp gelgin tintäge ýyl. Halkyma şadlyk paýlap, gülüp gelgin tintäge ýyl. Halkyma şadlyk paýlap, gülüp gelgin tintäge ýyl. Gülüp gelgin tintäge ýyl. Haytal Sudan Merkezine. Benim. Geç. Hoş gelipsin täze ýyl. Täze ýyl söyleme. Agallı bereketli bolar. Ýöne onu internetten okudum. Ağam ağzından Hudaý eşitdin. Igal gelse, ödem kışda ýazyp bol ýagsa, sopan soluğun göğü geli berýärdi. Eýem şu urrunada kuşumy saýdy. Beýli begen ýan bolyn. Umolana dersin sen. Yeni geyinsin bolyn. Ağam, han gitije teret, şu eller sözden tayak tutan elemeýän. Öde aýaty gatap giden elimin diýär diýen diýmesen. Şu zähmet görünýär gysaňda hidir edäýän. Yer olsoň sürüýini goýup gaýdyp şäher gelip ýörmüň. Ay howa da. Boşugumly ýaljak bolup tirkeşmekdedir. Ýaşdan bar hedeli. Täze ýyl akşamyň dawaratyna çağırylym ağam. Ýene 3 saatdan soňa ýetişmeli. O şagalan nirde geçýär? Köpet dağın tepesine ağam. Asma ýolun başlanýan ýerine. Ağam şu ýerde saklanay. Täze ýyl ha täze maşyn ünlük netip etsin. Weli bolaýyn. Şun täzek bolup ýörün. Nirden bildiň ay? Bar ýa, Sag bolum. ýaşy. Ha, näme boldy? Maral? Näme boldy? Ha? Aýtsana. Han sumka, Men näme bileýin? Ýerde goýupdyň? maşyna, Haýsy maşyna? ýanky maşyna. O maşyna aýtdy. Inni netmeli worka. Men toy eşiklerimi aljak pullarym, toy çakylyklary. Netibet aýrylmadyk bolsa halaldaryň eliňe geler. Pulun gurrun etme Maral. Men pulum sen pulun. Hiç daryň gaýysyny etme. Ýör, täzesini alaýar. Näme oň üçin gynanyp? Şundan başlaýar.
İkisem bolar edeyim. Beli üteşini bir yerlen birinden soraymadan tapmam olacak ki. Sorayım Gör şu daydalardan sonra eli. Agy diýene biraz gümür ýamry Son nideni men kendinden mikrofonuna taketdi. Gurulmadyňmy? Aýdan gelýärdiňi. Daydalar niýerde ýaşaýar? Miňdi daýda. Hawa ertekler dünýäsiniň garşysynda salynan ak mermerden beýik şaýlarda bolmaly. Ertekler dünýäsimi? Hawa. Ertekler dünýäsi diýende anha ştaý bolmaly. Täze salynan ak mermerden jaýlar boldy. Ine şular bolmaly. Meňillayda diýenim bolen. Hani? Wi jigimcan bidem şu jaýlara täze oçup geldikde. Howulagy, wi jigim, inniki gerek geleňizde meňli daýlaňyza elincik talgy berer. Häzir meňli daýlaňy tanamdy. Agyr, gulong diýeni. Ho ak nurlaň ýaşaýan jaý bolaýmadym? Haýsy ak nur? Ak nurda şeýle bir ýüt gösüp maşina alyp münen. Şeýle owadan ösürýär. O sen diýen ataňa ýalmy? Agyr ata diýenim kim? Atan tanamykmy? Murtuna ýag çalynan ýa. Kelekçimi biznesmen mi näme ol? He. O bazarda da maşin satýar. Agyr Mercedes mi, Ford mi, Jeep mi şu maşinler getirip berýän adamy diýämi gaýty? He. Bardyň üstünden etdilerdi. Şeýlemi? Şu ak nuryň ýanyna ýene bir gelin barla. Ana gördi. Neme? Meňli daýdalar. Bey bir de bowlan ekiniňe. Halit guruluşdurmaýana may bermediň de. Howulu nire howluk barýa. Göçüň geçip barýan ýaly bolup. Wagtym geçip barýar. Wi, gowulaydan oğullu gelýär, şo bilýändir sorulýan talgyny. Akça duruver gyd halis bollum. Gurgunca gidip bersiňizmi gyd? Agy jygyllyga gittim. Şeýle bir zadardan ýöne dökün bolup ýatyr. Hawa. Näme görkezjek? Aktyjagmak bir gowja palto aldym. Özüm şeýle bir ardan. Şeýlemi? Yumşadyk maýmy jagladyda dürlü renkleri bar eken. Saýlap aldym bir gowja özüm. Teredämiňe bir dökün bolup ýatyr. Howalagy. Ne her dürlüsü var, her dürlüsü. Bu terede bahasam ýok. Özüm ardan. Gelnecem bir yerlimi ki? Şolan jyglygy ýerse ýerine çykyp bilmeýänlerdendir. Wagt sen häzir meňli daýdaňlar tapmagyna da etsene. Han oğlum bärik gelin. Siz häzir ho 7-nji gata bararsyňyz. Meňli daýdalar şo ýerdedir. Bary berin.
Taňry ýalkasyndaýdy. Men Ha, häzir bol. gelerim. Gelnejemem gelipdir. Nurana garaşyp dur diýip zordan sypar. Ýür onunla gidelim. Aşgabat akşamyň owudanlygyny. Şu wagt bir salym gezelenje däýsem. Toy edenimizden soň ýürüýti geler bu ýerlere. Häzir gyssanar maralym. Ertekler dünýäsine barany. Hoş geldiniz. Yang lagi
Köpet dağın depesine. Nire? Köpet dağın depesine ağam. Köpet dağın çür depesine diýseň demek gider. Ýöne anlygyra gaýdyň. Asma ýora ağam, asma ýora. Münüm. Gittik. Salamu aleykum ağa. Wa aleykum selam. Täzeýiň mutlu bol. Sizin kim? Maşin sizinkimi? Owa. Ağam, gaýrat edip äle wasatsana. Gaty gyslanmaz. Pulun gurrun ýok. Aşyrsaň bolýar. Ýöne gitmeli. Goguda. Ýöne menem gyslanmaz. Düşünýärmi? Wagt gyslan soň şogowda ağam çaltyrak gidelli. Yok yok olmaz. Olmaz. Ya pul öňünden töläýin. Yo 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 gerek däl. Wagt düşünä o jan. Ay ağam, düşünükli adam ekeni. Ya maşiniň örklep goýdum. Asır dögdi berdi. Wagt näler giderdim bolin, nädeýin, ýüpsü daňly duurundan men. Düşün janini. Sür dögdi berdi ağam. Wagt ýaman ýeri men şunu sürüp gidip bilem okda janini. Başga maşyn tapar. Ya ağam sizem. 17 yaş hakikatdir hıyalım. Ağam salamu aleykum. Wa aleykum selam. Täzeýiň gutly bolsun. Bile bolsun. Ağam bizi bagyra aşyp, ýoksa diýjä galýar. Wagt menem diýjäg atdyr, ýoksam gidivermeli. Daňlyjy duuruna. Ağam değişken adam ekeniňi daý. Sen näpiňden galma. Bizim ýolumyzdan galmaly. Ağam gitdikmi? Siz tagapledin. Azıcık garaşaly. Belki gelir. Ay ne diýen ay ağam. Bizim howluk moja. Barjak gelmede tiýdirek baralla ağam, uğralla. Şu ýere baglanan ýaly bolup durmada. Bardymy sinden. Meni şu ýere lewdim bilen sağım baglap dur. Nädeýin? Nähil müşteriler elden gitdi. Ýoksam, Beh, şu taksirjilerde her jüresi bar o. Bordan da bir saklama. Yes. durun. Mutlama. Geldi. Her gidiyor. Men berdi. Ne ettin ayağım? Gelli diýdiň, gittik diýdiň. Halit çaşyň gözüne seredeni döndürdün ha bizi. Men berdi. Hani yürüm. Gelin. Yürüm. Vur. Onu çatma. Ha? Gelýäňiz mi? Men size bir saatler garaşy durma. Bolýa. Ne diýen? Maşynda her bir galandan alyp görsem bolmada. Ýerine bolýa, täzeň gutly bolsun. Hoş. Ağam bir ayak çek. Ha näme? Bir aýtjak zadymyz bardy. Ine şu bizim toy çakılığımız nesip bolsa bizim yine gün bir hepdeden toymuz boljak. Ödem Yervent bilen iç oğlun aralygyna hormatly mehmanymız bolun. Toya baran. Toy mübarek bolsun. Göre ho nihi yani. Yine bir hepdeden aşyk aýdyň piri 360'a ziyarata gideýin diýip göwülme döwüp gördüm. Toyun üstüne geçip dermeni orada onunla. Ağam, tiýdirek gitdik menem toyuma çağıraýyn seni. Yeni 10 günden gün bar vermeli. Yeni tiýdirek gidelli. Oho, täzelimiz agyn toylar ýyl bolaýjak görýän bari. Ýökületmejek bolgan. Goý täzelimiz gelin gyýylmydan gülüp gezýän ýyl bolsun. Goý ähli adamdan gülüp gedýän ýyly bolsun. Bolýa, toyda duşaryň. Hoş. Ýok. Tadık bu harbiler vadat. Ketir bilin fısırdaşıp maydalar. İlvan ve ul foto bulup atıl yar.
derviş kimin Kule bir ger akıldan 17 yılın dini ıhtı tadı var Meyli vurur neydirir dolunay 17'de paylap bitip evivin Gayrı bir udrutu uçacak uday 17'de paylap bitip evivin Gayrı bir udrutu uçacak uday Düştür kuşun tepkidine yer düşer Bidin ilere Hele gelin yali Ayağım düştü Çakma kuvat payda Yayra bilere Onu hazinanan Ağzını açtılar Çakma kuvat payda Yayra bilere Onu hazinanan Ağzını açtılar Tene yılım gelsin Tarih hakkında Coşan yüreklerim Uzanıp olur Aylan bu demine Şartlık paynada Yüce ardularım Uzanıp olur Aylan bu demine Şartlık paynada Yüce ardularım Uzanıp olur
Kuşları sayrar bağlarda, yaylağa çapşalarda, gilli dedi gilli, yaylağa... Bu yolların udiýinligini, oğudanlygyny. Maralım. Bu yollar Bagtel diýen yollardyr. Toyaky diýen yollardyr bilsen. Doğrudan hem şeyli. Ýöne bir zat ýatdan çykypdyr. Näme? Şu yollara düşseňiz, Türkmen bilen toýmyň üstünden erter. Toýmyda gelin. Garaşaktır.